Libap vilayetinin Türkmenabad şäherinde köçelerdäki haýwanlara garşy ýowuzlyk gaýtadan güýçlendi. Öňkülerden tapawutlukda bu ýerde häkimetler itleri we pişikleri zäherläp öldürmek çärelerini gizlin amal edýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we haýwanlary goraýan aktivistler maglumat berýärler. Türkmenawatda galan itlerin we psiklerin ýok edilmegi dowam edýär. Nowutdaky köpçüliklerin bu çäre Nowruz bayramynyň öňü tirasynda başlandy we soňky günlerde hem dowam edýär. Dip habarçy 24 martda aýtdy. Jemaat hojalygy we jaý dolandyryş müdirlikleriniň işgärleri tarapyndan amala aşyrylan bu çäreler Türkmenabadyň birnäçe etrapçasynda ýüze çykdy. Bu gedek itleri we pişikleri zäherläp öldürmek işleri öňküler ýaly gündüz wagty ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde däldi, giýjäniň garankysynda, hemmeleriň ýatan pursatynda gizlin amal edilýär. Bu işgärler gizagsam zirde bilçeliklerine we onuň töweregine seýlede haýwanlaryň bar bolan ýerlerine awy goşulan et ýa beýleki önümleri uklaýarlar. Giýjäniň dowamynda itler we psikler zäher garlan bu önümleri iýärler. İşgärler bolsa daňdan saat 5-de hasyly, ýagny helak bolan haýwanlary toplaýarlar. Dip habarçy aýtdy. Haýwanlary goraýan aktivistleriň birnäçesi soňky günlerde şäheriň himik etrapçasynda ýerleşýän 11-nji jaý dolandyryş müdirligine içi haýwanlaryň maslygyndan doly haltalaryň getirilendигине ençeme gezek şaýat bolandygyny aýtdy. Hususan da 23 martda köp halta getirildi diýip aktivistleriň biri anonimlik şertinde bellidi. Başga bir aktivist 24 martda daňdan saat 5 töwereginde Bahar etrapçasyndaky zibil çeleginde bir itin uly ses bilen çyňsaýandygyna we onuň jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleriniň eşigindäki iki adam tarapyndan alınıp gidilendigine şaýat bolandygyny aýtdy. Soňky hepdelerde Türkmenabadda itleriň we pişikleriň öldürilmegi boýunça çärelerin güýçlenendigi barada martyň başyndan bäri maglumatlar gelip gowuşýar. Türkmenistanyň häkimetleri köçelerdäki itleri we pişikleri rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek hemde taýaklamak arkaly ýok etmek çärelerine mundan 10 ýyl ozal girişdiler. Ýurt häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleri itleriň we pişiklerin köpçüliklerini ýok edilmegi barada ýyllar boýu dowam edip gelýän dymyşlygyny saklaýarlar.